Şu hepde bazar gün toyun diýdiler. Inni söýme onu oyun diýdiler. Bar ýany özünden 10 ýaş ulumuş. Pullu we maşinla boyun diýdiler. 3 ýyllyk söýgüýmem gurady gitdi. Akça haýlandyrda urady gitdi. Men bilen edipde bir giden arzu, başkasy bilenem hasylyna ýetdi. Mawuja gözleri ışykdy maňa, ýylgyryş goşupdy maňa. Bir aýbym köp söýüp aşa gawannym, şoň üçin gözünden düşüpdim çala. Belki de täzesi menden gogudur. Men ýaly garyp däl gaýtan pulludur. Gitse de akçamy garalanmak hiç. Ol men üçin terje üzüm suwudur. Ondan bir ömürlük ýatlamak ally. Ol ýok köçesinden gatnamak ally. İlkinji söýgüýümde ilkinji ýakdy. Her gün akçam diýip geplemek ally. Her gün akçam diýip geplemek ally.